Geldiniz mi? Atam bize doğru taş gelenir. Sonra oğlum atam. Alamansıla gitmen deyip men size nece dar aytdım. Me sana! Atam! Bir deva çalıp atam. Me sana! Me sana! Ayrılın! Ayrılın gel! Ayrılın boynunuza vurun! Ayrılın gel! Dur lan! Ata! Ayrıl sen kınyamı küçük! Atam diyen aşkım. Atam demiştir dedi, ayrılın! Ayrılın, kaynak yerine tamam! Ayrılın, çekil! Çekil diyen! Çekil, geç ağrıyı, geç ağrıyı! Sen Ahmet'i öldürdün mü atam? Kas bağrımız kılıçtan götürüptün. Yaşa tabırgamsı yaman atam üngamsı deyişi Ali. Siz etinen aletleri tavşırma kemi kalmadı. Anama minör yani. Dün etmişsiniz değil mi? Bizim oğlun cama der. Hasan sen ne bildi? Kamsılacak görecek ata. Hani yekekeden vuran? Yaka-yakadan vurlasak, neymişip? Alaman sıla kadar eder. Kuduktunuma burada kesip durmalı. Şey diyeyim ben yağı yalgış yetip geliyor atam. Sen bu yalağıma hop bulma. Hey! Kılıcı ver. Atam. Atam. Hey! Ulalığın olmadıklar.
oğlum, kalman elimden. Atam. Bu dağların içinde yolken, yoldaken nereden tapacak o diyen yerini? Bardır. Olmalı yeryüzünde uruş cencel olmadı halal. Şimdi kanını külmedik peki ve toprak. Bardır. Taparız. Serkerden, belki düşler. At duran yer soňky mekanymdyr diýipdi. Adamlar sormaklı. Serkerden tapşyryk we. Sen eredip edip serkirde bolsaňy bilýän. Dünýeden öten öňk serkirden bilýämiň. Bilýän bolsaň, ol meni ölmeniň öň sirs ýanyna çagyrdy. Benim ömür boyu gözlän dağymyň älemiň hiç ýerine ýokdugyny aýtdy. Men oňa inanmandım.
şeyle daha gözlep taypamızı menzil mekansız koyduk. Herkerde bolyan olsam şeyle daha gözleme. Hem için sen adamları şunça yıllap diýdiňe düşürüp, olara bu hakykady aýtmadың? Hem için? Korktum. Şeyle daha gözleme yok. Gözleme diyen. Benim sana ananam ok. Ananam ok. Can verdi. Çağırayım mı? Yok. Özün başla. Kanın mı? Sütten. Kanın olsan koyver o canavarı. Yoksa doğanlarım çağırırım. Doğanlarım koymaya gidip üstümüze yağı çözüyor.
Yine geldik. Yarın. Sen kim haytıcıyla haydan? Adam şekilli bir yaşa verlin mi? Ya da it matlığıyla allıvırra taşlannın mı? Ey siz ağla yalladılar. Akvalınız adam bilen bağlı mı? Kelmenet, kellen ağrı yılmana, kellen taşlı yerine derman olur Spart. Ben kendi adıma çok yer yok mu? Sana diyor. Şu termara. Sen termara sen. Buyurun. Şu termara. Gel.
durur. Näme beýle ýaltaklaýan? Häzir at sürüsü peýda bolmaly. Sen onu nereden bilýän? Men düş görüpdim. Atlaryň sürüsü. Düşdüňmi? Onsoňam dün bolup geçen hadisalar. Şoňky ikimiziň bolup oturşumy. Barysy oruşan bolupdy. Üýt köşük bir dağım bolmaly. Düş haçan urupdyn? Çağım gören düşüm. Şo düştü de taýpamyzyň ömür boyu agtaryp ýören nekanyny, ähli-arzuwylaň hasyl bolýan ýerini, arş bilen zemini biriktirýän şol belent, şol keramatly dagy tapýarmyşym. Atam aýtdym. Ol beğenmedi. Görýäniňem düşmi.
Hediyenin ne mi? Sen hediyenin näme? Ha, sen kim oldun? Sen özüň kim bolsaň? Biz atlaryň sırtyna aktarýar. Görene dälsiň. Atlar? Hava. Son ömür büyük. Dağ olmalı. Baş asmanı yetip duran. O nähil büyük dağ. Juda büyük dağ. Üstünden yılları el yetirip bolya. O dağ diýsene. Hava. Hava. O duran aýalyňmy? Görmege eken. Aytsak mı bir de şu dağın nirede dibini? Beýle näme der olu çykdy? Şuna en tek özümün bilem ok. Ha atlar. O bilentligi özüň tapa bilmedin. Belki tapar. Gitti. Atam, töwerekde adamlar peýda bolupdyr. Bir aýal bilen bir erkek kişi. Giyinişleri bidenki ýaly. Özlerim bir dağ gözleýärler. Ani, hemmeňiz jemleniň. Aýtjak sözüm bar. Görýäňmi olar şaýyn tutýarlar.
Biz verdi maslahatı pişirdik. Entek şu yerde kalmalı var. Yararlar otursun, millet ağırgın. Son näme? Son mu? Son ödüm aydarın. Sen biliyorsun, bir yere gitmeli. Hava bilyen. Onu ait da. Häzir wagty däl. Yorgudy araşýan. Näme bolsa da biz bilmeli bort. Anniňlen. Ana aýtma kaldyňläli. Men alamat gördüm. Menem gördüm. Sen gören alamatyň iş adaňladynak. Senen tek dünýeden öten gar serkerden kümetinden öz ok ýaýyňa masaňak. Näme gerekmiş olara? Olur haýsydyr bir dağa tarýanyşlar. Depesi yıldızlara yetip duran dağ. O nähil dağka? Depesi yıldızlara yetip duran? Daş döwrüňiz dağdan noli? Dağ içinde olup dağ gözleşlerine mene hayran. Atam, nähil adamlar kawlar? Bar şeyler tayba. Olar özlerini arştan gelen hata edýärler. Şo sebäpli de ömür boyu yer bilen göğü biriktirýän dağın gözlerini aýyp ýörler. Olar şeýle dağ bardyr edýärler. Tapaýdalar özleriniň asıl mekanyny diýip çak edýän ardyly arşyna barsaklar dolanyp. Aýdyşlaryna görä olar nejis taýpamyş. Senden nejisler.
Doğrudanım, şeyle daha var mı? Neydim? Olur şeyle daha gözlep. Bütün yeryüzünü aylanıp çıktılar tapmanırlara. Eğer bağır olsa tapardılar. Kazanlar. O bärik yapyan gelip düşten tek sowabam etişenlerler. Bu kim? Menem bilem ok. Ýöne gökden bir ýylly süýnligi şu ýerde de bir daş göwrähe peýda bolýar. Sen bu belentlikde ýeközüň nämişliýär? Men şu yerden asmana yıldızlara bakıp ertir bizim täleýimizde nämeler garaşýanyny bilýän. Şeyle. Olur biz barada näme diýe men hakda. Doğunluň atam hakda näme diýe. Sen näme üçin bu belentlige göterildiň? Sana hemmeden pakda bilmek gerek däl. Adam öz akwarynyň näme boljagyny öňünden bilmellerler. Sana näme üçin öňünden bilmek buýrulypdyr? Maňa buýrulan. Sana şuňky duşan ikatlynyň kelmenem öz taýpam bilen asmana ýyldızlara çykarýan öz dagymy at sürüsiniň ýygyny ýygyp kän gözlepdi. Batlar men taýpamdan galan ýeketek subutnama. Şeylemi? Olaram ýaganlaşyp gidipdir. Görüp otursam barda tersin ekeni. Biz arşada da ýaz. Arşdaklar zemine gaçma bilen. Näme üçin olar aşakka çakalar? Bilemok. Bilýän mardyram öýdemok. Özümem şok sebäbini aktarýan. Men adamlaryň niceme mendiller aşyp şu dag aktaryp ýörenlikleriniň sebäbini düşünemok. Arşa çykarýan şeýle dag älemin başga hiç ýerinde ýokdugyny da aklym çatanok. Adamlar ömür boyu körlikden şu dag aktaryp iň soňky öz arzularyny ýygynnakara aýdyp onu tapıp bilmän ölüp gidýänliginiň sebäbini de men düşünemok. Näme üçin asmana ýyldızlara seni diýen makalym maňa gorkunç bolýanlygyny da düşünemok. Ondan men näme üçin bu ýerden aýrylyp bilmän oturýaryn. Meni bir ýere baglap taklayan güýç nämedi? Hiç düşünýänlerdir. Ana, seret. Asmana ýyldızlara seret olar şeýle bir ýakyn. Sana gorkunç näme? Maňa da gorkunç. Sen näme üçin daha barada hakykat aýtmak islemok? Barabir hiç ketmeyen aydanlarma ananmaz. Eğer hakikati sana aýtsam senem ananmarsan. Barynda git. Beriň ýolundan unut. Gaýdyp jele gaýlara da gel. Ey asmanyna ala ýyldızlar.
Sizin akvalyňyz adam akwaly bilen baglamak. Siz arşdan zemine düşeňizde insanlar näme hal tamam. Ağlayırlar. Serkerden ýerede. Nerede oldun? Dağda. Yıldızların zemine has kola yerindeki bilentlikte oldum. Ana oğlunu çağır. Ay oğlunu küçük ağalar, gelin yer tiyerlik tayyar. Men sizi hazır naharın başına dökük gelir yal ederim. Ay, seni de yağı tozli, turun diyen yağı dökülli. He, oynatkalar gelmeyecek yalınızla. Uyan bir buna çopan kurçozuna vararım ben. Ağam kirlenmiş şu değil mi? Ay, ahır durun boynu verdim, boynu bana verdim. Ben kellenden nasıl boynu yok mu dem? Allah'a geldim öyle. Alın. Gayrım dinlemeyin o. Men soň yerim. Teher wagtyny hayrly işe baş etmeli. Heriňiz bir işin başyny tutsak bolun. Biriňiz eginesi üçin dereleji orduňy, ýene biriňiz uýaň üçin gapat çakardyňyz. Biriňiz balyk sorduňy, beýlekiňiz awçy. Hari. Sen awçy. Men avçy. Men avçy. Men avçy. Git bundan. Bir yere gelen yol unut git. Bir yerler hıbbotlu, cevirli yerler. Bir yerler ne hakkan dökülen yerler. Çakır sünkler oğlan alamatı yerler. Sol yolla git bundan git. Yavşnetlardan yoldan yürüyen ok. Git bundan git. Sen berdekinin o. Şu dağın yeri dediğin sen bana iday. O dağa her kimin öz yolu var, saylaver. Ben sayladım. Yeri sen şu dağı taptın anda. Soň näme? Soňunu görebeririz. Seni kömek et. O yerde men gözleyen ebediýligim bolmaly. Yıldızlar ummanı bolmaly. Men taýpam o ýetkin gözleginde halis bolly.
Habarımı okuydum özü bilýän. O bilen işim olmasın. Näme üçin siz bilýän zadyňyzy? Aýdyňyz o. Men ente kaýşy edýän. Evet, ýolum bilen gitdi. Mecbur eder. Ol perlemek ayıp bor. İşleşiniz bilen bolun. Bolýar. Yeri kerkerde. Gittiğini gözlep taptın mı? Hani adamları öldürdün, uğrayaz. Çaltırap, çaltırap. Näme üçin sen bir de yol görkezem ok? Biziň taýpamy şo dağın gözlerine saňsara dön. Sen islegiň näme? Menden saňa näme gerek? Senin tek men sorama jogap bermedin. Hiç yerde belli mesken tutmadık gidenle cemaat inni bin eletinin yerden ayrılıp bilen ok. Ya biziň bir yerden bitmeýän isleýän okmy? Ärimin öňüne gaş kakşyna ýeterçi. İkimi de birdemenin istidarlyk etýär. Soğul yolumdan. Soğul. Ayçın. Kuyruklu yıllar hasil kılçıklar ya. Bit vakit bedbahtlık kolaylar ya. Bedbahtlık kolaylar ya. Bedbahtlık dene bir zeminde değil, arşta da başlanır. Tezgeleliğiniz bari kuyruklu yıl soğdu. Olur bize hayvat atyalar. Niye tekkek? Bilemek, onu bilemek. Kuyruklu yıldız, mırrık yıldızlarına has eğmenç. Korkuyan. Nämeden korkyan? Näme üçin? Hakykat aýdan ok. Olary umytdan, islegardygydan kesmäýin. Oy olar öz belentligini yer ýüzünde gözlesin ýörsinler. Indi bolsa sen git. Gözlesin ýörsinler. Gözlesin ýörsinler.
Yengeyine eğiremek. Arayı siyadadım. Eğirmeyen yekemenem der. Dünyadan öten herkeslerden aranızda durum beni estim. Ne hemşin adamlar kötüyen. Herkesden ayıpta şeyle daha geçirdi olduğunu bilmem. Diyen biri ire baryan. Bu benlerin çok yarı arsa çıkmayı kulu satar mı? Satayanla bunları o dağın gereği var mı? Senin maksadın ne mi? Ay da akırıyın ben sen topunun ha. Haydi. Doğru, ikimiz doğru. Yönemin tersime. Gitmeyecek böyle. İsteyen mi? Men görenemem atlam. Boşluksa, onu men sana hediyen. Emedeklerim. İsteyen mi emedekler? Yüzüme düşerim. Atam. Hani, işinizi bilen oğlum. Böyle. Ey halayık, benim elimden kılıç düşürmen at üstüne kän geldim. Atıştımam, çapıştımam. Tövüşten çıkıp, yine tövüşe girdim. Çünkü men bardadı, güç bilen alıp bolyan rüyttim. Belki men kılcımdan sapalan enilerinin lääsinin tüğürüğünü ingrişip yürün. Biyune çağıcıklara kän uçtum. Bu zatları görüp men hayıktım. Kärimi taşlap, men yetimleri hoğutlar çıkacak oğlum. Yöne olar hoğutlar çıkardan juda kän şeydi men 7 oğullu bir gıyırlı oğlum. Oğlum ellerine kılcalarından olar birbirini göz edip ellerini dağılap kılıçlarını dengide taşlattım. Bir bäri gelip yur dedin ilki bilen. Degirmen bulunluk, ekin tikin avuşkar bilen meşgul olup. Biz uruş ettiren yok. Nene bursutlamı. Beyrin bir de şu dağın iyile dediğin salı versin. Han oğul, sen bir devletin sağası asmanına aydiler edyen. O da atarıp sökmedik mendilini
Agtarmadık mekanı kalmadı. Taptınız mı? Eğer Kudatlan düğü boş olayam olsa, nicime insan kavmi on sorağından arkama arka ne için dünyanı dörüp yor, ne için? Aslında yıldızlara arşı çeken zat neme, o ne güç? Şu giden cemaati gırdav alıp baryanlığına haypın bilmese, gözle ver, gözle. Git. Tamam. Belki daşın roni aşının orada. Olur korkun aydan çık. Elt. Sen pederine lanet! Saklanın! Buyur! Gitmem! At durma! At çaltıra! Atam! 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 Ata ne moli? Aysana! Aysana atam ne kıyamet koptu at ne mi? Yeri, inne näme? Dinli mi? Dağılış ya. Atlan sürüsü. Neyse, işlerin istemek. İşler. İşte ya. İnne
Sen meni ýylyma düşmeli barsyň. Senki boşlukdy. Boşlukdy. Hay! Olara gitti. O da ödesleri yok. Yine şunam düşümde görüptüm. Ne sana ne gerek? Şurada var yan. Yol gerek. Yol. Yer. O dağı bile gözläpdik. O dağı bile de kalmalı borsuyor. Sen kim? Saklan! Saklan diyen! Saklan! Aytın, bu ses näme?
kefi. Yavanatlan kefi. Yavanatlar, irkinatlar. Dede, bagurrum verelim näme? Oğlum bir rovayet. Kadim rovayet. Näme, ahyn tutýarmy? Sen näme bilen? Bu rovayeti dädim bana urun verenme. Eňem bokurlygymda bolupdy. Bu dünyada oğlum diňe ekenin galar. Gidelim. Yordukdur. Dede, bu yerlerde eken bağlanmak böyle etýänmi? Belki Hudaý. Belki.